Yurdumuzun ahal Balkan daşuwuda Levap Mary vilayatlarynaky, arkada şähernäki hemde paýtagtymyza Aşgabat şähernäki orta hüner okuw mekdepleriniň talip gyýlaryna hormat prezident bilen gol çekeni buýrugyna laýyklykda halkara zenadlar günü münasibetli pul sowgatlar goşurly. Hormat prezident bilen parasatly ýolbaşçylygyna ýurdumyzda zenanlaň bagtyar durmuşyň hödürni görüp ýaşamagy, okumagy, zähmet çekmegi, dyn jalmagy, nesil terbiýeleme üçin ähli şert mümkinçilikler düredilýär. Olaň durmuş goruglygy hemişe üns merkezine saklanýar. Özler hakyna edilýän şeýle aladalar üçin bagtyar zenanlaň arkadagy gahrman serdarmyza kalplaryny hoşallyklary, dillerini alkyşlary egsilmege. Ajaýyp zamanada maşgaly ojuny gorap saklamakda, ugly gyýdarny watan söýji edep ikram edip ýetişdirmekde, jemgyýetimizde agdybirligi berkitmekde, zenanlaň bitirýän işlerini ýokary baha berilýär. Sekit hemde şondan köp çağany dünýä iniren hemde terbiýelep ýetişdiren eneleri, ene mähri diýeni hormatly adynda kılmagy, halal zähmeti bilen ýerçinde abraýlan zenanlaň zenan kalby orjenmen sylalanmagy, ular barda edilýän aradanyň beýmeçhurdygynyň subutnamasy. Golaýda hormatly prezident bilen gol çekeni buýrugyna laýyklykda halkara zenanlar günü münasibetli ýurdumyzyň aýal gyýdaryna pul sowgatlarynyň dabarly ýagdaýda goşulmagynyň belenmegi zenanlaň mertebesiniň belen tutulýanynyň ýene bir ýoly aýdyn güwäsi boldy. Şeýle bu ýson şu waka münasibetli ýurdumyzyň orta hüner okuw mekdeplerini bilim alýan talip gyýdary halkara zenanlar günü münasibetli hormatly prezident bilen pul sowgatlarynyň goşulyş dabarlary ýatda garjy boldy. Dabarlarda çykşanlar berkarar döwletimizde gelin ýylary goýulýan belen sarpy barada bu ýsonçly gurrun etdiler. Ýurdumyzda maşgaly ojugynyň eýlerini ellerinden dürdükleýän asylly halal zähmetiň ýokary nusgasyny görkezýän aýal gyýdamyza bagtyar okuwçy gyýdary döwlet derejesinde uly hormat sarpy goýulýany çykyşlarda aýratyn bellenip, halkara zenanlar günü bilen biregi mähirli gutlandy. Dawran dowamyny hormatly prezident bilen halkara zenanlar günü münasibetli ýurdumyzyň aýal gyýdaryna pul sowgatlaryny bermek hakyndaky buýrugyndan ugralanyp, orta hüner okuw mekdeplerini bilim alýan talip gyýdary hormatly prezident bilen sowgady dabraly ýagdaýda goşurly. Bayramçylyk dabarlarynda dörejilik toparlarynyň aýdym sada çykyşlaryna da giň orun berildi. Gahrman arkadamydan hemde arkadagy gahrman serdarmynyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagy, ýyl ýurt behwetli beýik tutumlarynyň hemişe rowaj almagy ardy göterildi. Halkara zenadlar gününe başlanýan bayramçylyk dabarlary ýurdumyzyň ähli ýerlerine ýokary ruh oýnatykda dowam edýär.